Headshot. Oy! Yusuf ýaňky IQ Hunter'da oy. Ay, birinji açkosyny aldy Yusuf. Oy. Bak, mesela size ýene boşatdy eken gördüňmi? Oýnap bilmeýän diýenler gorkmaly. Şaka etseler. Oo. Comeback geldi. Bas gerek hem bardy pul. Of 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 of. Oy, saýma etdi. What? What? Başla durma. Sorry bro, ýeňäýdim kendi. Kiletýän. What the fuck? Sonunda motion oturýar o. Tak, dostlar, onda näme? Çep tarapda IQ Hunter bardyr, sag tarapda TKM Vega bardyr. IQ Hunter'yňky 1.46 dyma? Hany göreliň. 1.46 hawa, TKM Veganyň hem 1.86. Birlik KD-leriňki, ana ikisine dam udaçi. Birden 10-a çenli diňe sniper. Team match. Let's go. Hop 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 hop. O karda oynaya gerek. Baram ýere brok gaýyrýar. Перезарядка pes tane ýöne. Gijek diye. Reload, reload, reload. Hop. Yusuf ses kasan yok mu? Ha. İkinci okam B gördü. Hani Yusuf Yusuf sen hem göreli Yusuf. Ay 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 ay. Tay oynayıp bular hiç tayan yok lan. Taýy beg. Niye? Ne için öz nerede? Aurora'sını almaştırmaya gittim ya. Kar aldı kar. Ha, deňlik bolsun diýer ha. Bunda da ýaram. İkisem Türkmenistan'dan girýär bilen. Şeýle diýen ha. Ýa BG Russiýadan bolmaly. Hani Yusuf. At Yusuf at. Vay. 5-0. Hadi var oğlum. Hiç değmedi yere hiç ise. Ya. Yusuf davay inin davay. Of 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 of. Yusuf Yusuf bu videonu görün denim. Zaten güçlendir. Headshot değil ha. Ha, dokuz da. Ambarın güçlendir inim. Yine geldin. Değdi mi? Yok değmedi. O değen bolsa cheat diye vermedim ondan diyorum. Oh, Tayyip başladı Yusuf. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Öldür ha bir gezek. Bu adam klasik gowy bolýar bärde bir hili. Oýna bilen o. Görýär. Üç keşikler ama klasik vapşe oynap bilmeyi ambarı girer ya etmeye de ama. Klasikde muha birine bu at diýersin, ambara geçip. Of ikisinden de gerek. Oy! Yusuf, Yusuf. Bega hiç kili gaty görme, Yusuf'u çıkarca. E, Yusuf'u tutca. Yusuf at. Bana des, bir, bir kill bir aldı oyun ağzından. Oğlanlar. Oy. Shot on bir Yusuf inim. Bola. Ağla Aa. Yusuf Ha? pingin var mı inim? Yok lay. Heyecanlandın mı? Ya olay birinci sefer oynayışma. Birinji sapar oýnanyma aldyranday. Zyýany ýok inim zyýany ýok. Hä onda indiki etaba oglanlar gyzlar BG geçdi IQ Hunter geçip bilmedi. Tak dostlar mavi bolýa gök gök komandada TM Hemra gyzyl komandada Ýusup Bet Hemranyň aý näme KD-si Team bir match. 26 Let's go. Ýusubyňky bir ýarym ikisem birlik KD-lerde snaýperde taýsylar bolýa Taç 5 ikisiniňem rangy hop Hemra biraz hereketliräk Ýusup nirde Ýusup Ýusup taýmany bilen ýok arkaňda. Bular ses kasan ýokmy diýen. Hereketiň tapawudy ýok ama eýimiň neme boldy gowy. Hop. Ýusup degizdi. Birinji oçkony Ýusup aldy. Ýusup ýaňky IQ Hunter-iň do Oý. Gördüňmi? Uçan wagt alanyny gördüň dämi Magneto? Arkanda Hemra. Bet bet bet. Yusuf bet bilen AQ Hunter ikisi eken oglanlar. Magneto ses barmy ses? Bar bar meňki barmy? Indi geldile. Öçürip koydun aýagyň sesini. Ay birinji açkosyny aldy Ýusup. Krasavçik. Sen Hemra goýduňmy? Stavkan. Olanlar, biz şu öz aramyzda pisler bolup aramyzda 2000, 3000, 4000 dollar stavkalar bilen stavka etýäs şu VS-lerde. Şonuň üçin açýas diýim. Hemra 2 boldy. Näçe goýduň Magneto? Hemra. Of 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 of. Moşny uruşlar bar mı Yusuf'un var ha? Näçe oýduň näçe? Hemra näçe oýduň? Varym ýok goýduň. 5 oldu alo. Yusuf alaýmasa bar ha. Hop. Ýusup alaýmasa olanlar. Meň pikirimçe. Injiginden gowrak. Ýöne bir kadelikleriň boss bolup bil. Uff. Boss bolma ihtimaly ama. Oň kritik uruşlary bar o Ýusuň bar ha. Tüfelem. Öldü mü? Yo. Hemra'da mı? Egzaminde diýer ha. Göreňiz balalar adamlar egzamine girmän biziň VS-mize girýän. Araňyzda şolar ýaly köp allar bar bolsa ýazyň. Uff. 8-2 8-2 Ýusup Ýusup däl Hemra aýtdy. Awtomat oýnaýyn brat zat diýdi. Ýöne gaty oýnajaklar kän bolany üçin we köpüňizi VS almak islänim üçin olanlar birlik ikilik KD-lerde awtomat oýnadamok. Diňe üçlükden beýikler. Oppa. 3-8 3-8 Meň pikirimçe 15 ýa-da 14 ol gutarar. Eýýäm 4 etdi. Indi Ýusup almaly da. Ondan soň Hemra almaly, ondan soň Ýusup utmaly da. Aa, balçy sen diýene. Wah, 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 wah. Abu, aýtdym ha. Hemra, indi sen almaly Hemra. Aýdarym dogry çykarmak üçin. Uf. Ýaňky böken wagt aldym diýdim da. İyiydi. Bitti mi oyun? Reload edýär. İkisem reloadda. Gökde. Can doldurmasın. Garaşdy mı näme mi? İkisem uzaklaşmak diye mi? Yusuf at at. Oy! indi indi Yusuf almalı da. Oldu. 15 oldu. No. Aýtdym ha. 15 ya 14 dan oýnaýar Yusuf. Vay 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 vay. Bu birlik kadeliklerin hem soňunda olanlar Yusuf Bet kazandy. Hemra indiki rounda geçip bilmedi. Yusuf indiki rounda geçdi. Onda näme olanlar çep tarapda mesele çözden onuň IQ e, IQ sam boldy. Onuň KD'si 1.40 e, 1.11 olanlar IQ Zeus'un kan bolsa 1.43. İkisem birlik KD'lenki, ikisinden udachi. Team match. Ana Let's göre go. Ana bismillah. IQ Zeus mesele çözenler. Oy gördün mü? Al şu gördün mü? Tak. IQ Zeus'ta komp var. Bak mesele çözen yine boş atmıyor kendini gördün mü? At diye atanam değil. Beraber IQ Zeus'a mı aldı? Uzağa go. Yani uzaktan oynamayan ABS'de. Stabilizasyon için komp in go sole. Kâ vakt azıcık canı alere. Şok almamazlığı için de. Kritik vuruşlar. 3-1. 3-1 3-1 3-1 sniper ne yapıyor görüyor? Sniper ne? Golum kanka gol dem geldi. Oy. Bravo. Brok. Ay. Ölüye de o. 2 sekund gije tam bolsa da. Barbady. Yelek aldı, yelek aldı da. Bro ne aldı? Of, Seravn aldı. 3 3. Kör etti mi? Ay. Tappleniyor oğlum. Of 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 of. Hay Singer. Şunda kim alsa şu yener değil mi? Ay güzel. Sen gol oynuyor. Bir gol oyna kaldıdan indi. Biraz passaydı. Drop shot, drop shot. Of. Of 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 of. 6 3. Acımayla mı etti göreyim arada? 6-4. Näçe olar şot pikirinçe? 8 10 ya 7 10. Va 10'a 7 bu tarayması. An şundan soň IQ Hunter'ı göreli. IQ Hunter däl, IQ Zeus aly. Bularyň of Muňa öz komandasyndan biriniň adyny aýdyp bat bermeli eken ha. Eyüp diýdim ady. Headshot diýdimi? Ýok, ýöne beýläk bakyp barýardy o, birden öwrüldi zat. Gowy däl diýeň-ä? Ýok, ýok, gowy däl. 8-5. IQ Zeus şunda bir almaly, ondan soň o 9 olmaly, ondan soň IQ Zeus almaly, ondan soň utmaly da mesele çözsün. Olam bu näde diýeni aýarlakly düzüklüdir diýip pikir etmäň ýene oýun. 7 bolmaýmasa. Arkaňda. Oý. Gaty gowy goýdy. 15. Bet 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 bet. Oglanlar IQ Hunter indiki etapa geçip bilmedi, mesele çözýän indiki tura geçip bildi. Şot ona 5 boldy. Onda näme oglanlar, çep tarapda King Ahmet dost oglanymyz bardyr, onuň KD-si bilişiňize görä iki nol ýedi we sag tarapda RP Killer onuň KD-si iki 42. Bular ikilik KD-liklerde birden ona çenli M 24 haýsy birinji etse şo utdy. Udaç ikisine-de. Ahmet daýyp daýyp gitdi. Oý! Myrat. One shot, one kill. Birinji şoty Myrat aldy. Muny almak bolan ýok Myrat. Kask gelegi doldurdy. Aljak geldi oýnady ýöne o eýleki Ahmet aljak diýeni üçin oý! Oýnap bilem ýok diýip gowy oýnaýar ha. Oýnap bilmeýin diýenlerden gorkmaly da. Oýnap bilem ýok diýenlerden gorkmaly. Ahmet, al bir şot. Hany Ahmet? Iýdi Ahmet. Koltugynyň aşagyndan degipdir. Kask ýele kim bardy full. Of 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 oh. Daway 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 ýene ýedi. Myradyň zady güýçlimi den. FPS beýik. Pingi pes. Reaksiýasy hem güýçli. 5-0. Of, ikisem ýedi. Ikisem ýedi, ikisem ýedi. Hop. Ýöne RP killeriňkini göreli da killer killer killer. Niriň broni ýok, broni ýok, broni nirde? Burdar broniýa değse gitýä da broniýa. Ay aýyrdy broniýa. Broniýasy ýok. Göwda urdy ölýä da. No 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 7-0 oldular. 7-0. Arslan 10-0 edip da. Myradym Ahmedi 10-0 edip utarmyka? Näme diýeňiz? Of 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 of. Gowy taýy. 8-0. Ahmet, bollos arkaňda. Arkaňda Ahmet. Russiýadan girenleň hemmesinde ping barmy? Bulam ýaňy pingim bar, gowy däl internetim zadym diýip otyr welin. Hany? Hany? Öldi. Öldi, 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 öldi. Elleriňize saglyk, krasavçikler. Myrat ýeňdi oglanlar indiki etaba Myrat geçýändir Ahmet ýeňip bilmedi gynansakda indiki etaba geçip bilenok. Dostlar onda näme? Çep tarapda Aým Hezret bar, KDsi iki 67 taç bäşde, sag tarapda AWM TS diýip bir dos oglanymyz bar, onuň adam Toýmyrat ekeni, KDsi iki 32 platin birde. Oýun başlady oglanlar iOS iOS-am boldy Androidmi iOS-myka iPhone-myka? Bular ikisem mobil bolmaly ýalňyşmasam. Mobil dälmikä? Hop geldi. Toýmyrat geldi. Birinji kili kim alar? Birinji kili Hezret aldy oglanlar. Degenini görmän galdym ha. Toýmyrat! Gaçyp galdyňmy Toýmyrat? Toýmyrat gatyk galdy. Ikinji kilem aldy. Hop. Hop. Toýmyrat gaçma atyş Toýmyrat iýdiň bady Goltuň aşandan Hezret ýeňäýmese Hezret ýeňäýmese olarlar çatdakylar kommentdakylar belläp geçiň siziň pikiriňizçe haýsy alar Ow comeback geldimi Comeback geldimi 4-1 Comeback etdirmedi. Hop degdi. Koltuğunun aşağı, ayağının aşağına değdim diýene. Hiç kili kask gelik gitmepdir da broni muroni. Indi ikinji aruj almagyň nämesi awantažly görýäňizmi? Reloadda durmaýaň da. Of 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 of. Skop açma diýdi. Skop açma diýdi de. No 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 no. Bir ataryn gowy ataryn diýdi de. 5-2. Hany indi geçeli. Of. Gaty gowy atdy. Toýmyrat, Toýmyrat. Toýmyrat hile baý sen. Ay 6-3. Oy, taýmaz etdi de. Of, şu böküp at diýler ha, şoňa keýpim geleli. Böken wagty ýa aşakkyny at diýler ýa böken kim bolsa şony at diýler. Şu bökülen wagty atylsa da iň gowy gören zatlarymdan biri. Nä edip bilmeýäňmi ýa diýip soraýanlar bardyr häzir. 8-4 oglanlar 8-4. No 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 no. 8-5. Bırak geçene, ber geçene. Hani Toy Murady göreli. Bök wat diýer, krasavçik. 9-6 oldular. 9-6 Hezret ýeňýärmi? Ýa comeback gelermi? Utýan diýer ha. 16 olurlar. 16. Onda näme? Indiki etaba Hezret, Aým Hezret geçendir. Toýmyrat geçip bilmedi olurlar. Ikisem krasavçik, gaty gowy oýnadylar. Onda näme, ýanymyzda Yhlas youtuber dostlarymyz bardyr we Sorry bro, Halmyrat cheater dostlarymyz bardyr. Bular üçlük kadrliklerde tak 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 tak. Bismillah, isbilla diýip başladylar. Hany Sorry bro gidip barýar. Elinde bir il bar. Grozada oýnaýar Yhlas. Aldy. Groza 2x oýnaýar. Hop. 2-0. Janyny gaty gowy aldy. Eými gaty gowy tüpelem. Of, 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 of. Perfecto, Maleficento. 2-1 oglanlar, 2-1 Yhlas yzda, bir oçko diýip aýtmaly däl. Hanmyrat bir oçko öňde diýip aýtmaly. Tak, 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 tak. Hop. Ikisem emulatordyr oglanlar, ikisem emulatordyr. 4-1 oglanlar, 4-1. Hop, 5-1. Kaç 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 kaç. Yhlasa göz degdi. Oý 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 oý. Of, comeback geldimi? Comeback, comeback. Öwürip bilersiň Yhlas. Of, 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 of. 9-2. Oý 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 janlary ara janlary ara. Ay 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 prem üstüne gitmeli däldiň da Yhlas. 12 boldy şo oglanlar. Hanmyrat 10, Yhlas 2. Waý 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 waý. 18 açko gerek Yhlasyň ýeňmesi üçin. Snayperde Hanmyradyň ýeňmesi üçin 10 açko gerek. Birinji şot kim alar snayperde? Hanmyrat aldy. Hanmyrada goýaly. Hop 12-2. 12-2. Hanmyrat bir taktika gelişdirdi. Taktika tapdy. Şu hop jany yok. 3 12. Haýsy ýeňerkä oglanlar komment hop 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 hop. Degdimi? Degdi. Hop. 13 3. Hoý. XM emulator alyrlar. XM emulator, XM gowy oýnaýlar. Bir-birinden gowy oýnaýlar we Hanmyradyň bir badisi bar, Yhlasyň bir badisi bar. Ýöne Hanmyrat öldi. Hanmyrat öldi. Hanmyrat ölü däl oglanlar. Hanmyrat öldi. Yhlas YouTuber Hanmyrat cheater. Şutka şutka oglanlar. Bärleri görýän bolsaňyz gülüň aglamaň. Gahar etmäň şadyýan boluň. Bärde bir tor saýyp dur näme üçin nahar ýemimiz ýok diýip. Susturyjy alypsyň Yhlas. Komp gowy bolýa da wideony görýän bolsaň. Indikide komp alyp oýnap gör. Hä şular ýaly zat bolmaýar da. 15 5 Yhlas gözle gidim saňa inim. Men ýaly oýnaýar da. Hanmyrat men ýaly oýnaýar. Hany? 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 Ýaňy oýnadylar olar. Mundan öň bir kon oýnadylar, ýöne zat boldy. Kada kurallara uýmadylar da, karoçe. Kanunlara uýmadyklary, kanunlary ýerine berjaý ýerine ýetirmedikleri sebäpli e, gepläp bilmedim ýene. Sakolar ow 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 17 6. Kada kanunlary ýerine getirmedikleri sebäpli ikinjisi oýna atýarlar. Of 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 of. Hanmyrat krasavçik meň taktikamdan ulanýar da. Krisaçylyk edip oýnaýar. 6 18 Of. 5 sekundyň mat älem yhlas. What? What? Body swat onuňam. 19 6. Comeback mundan soň bolmaz olar. Mundan soň comeback bolmaz. Dogry. Sorry bro, ýeňäýdim kän diýip pikir etýän. Be. Yhlas, şaşyrtdyň meni gardaş. Neredesin inim? 8-19 Be. Hany Yhlas? 6x ambar üçin biraz bir hil ba diýdi, ba diýdi, ba diýdi. 9-19 Mundan getirermi o? Mundan yzyna getirermi? Kask ýelek hemmesem täze. Çit açdyň be Yhlas. Hanmyrada göz degdimi? Hanmyrady görelen. Haýsy ölýän bolsa da geçirip bilmän geçdim. Body öldi. Ompaýlyp ompaýlyp çykýar. 12 19 göz değmesin göz değmesin. Meh. One shot, one kill olupdy diýemiň. Meh. Yhlas. Ço-to podozritelny diýemiň. Belek hilesi açyldy diýemiň. Oo, gowat diýe. Gowat diýe, gowat diýe, gowat diýe. Bir açkoň galdy, Hanmyrat. Hop, badisi bar. Götüne degdi ýaňy. Skorodkasyna degdi. 20 14. Wow, wow, wow. Zwerski. Bonus maç, iň gowy maç. 3 kadelikleriň häzirlikçe çekilenlerinde. Oh. Krasavçik, krasavçik, krasavçik. Ikisem gaty gowy oýnadylar. Tüfelem göz degmesin kitaýslar. Tak, bi Hamit Taç 3-de 3.08 KD'si bar. Bu gelen oglanymyzam bolsa Polat Taç 1-de 3.41 KD'si bar. Ace Hamit. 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 Hamit global açyk goýupdyr men. Bir ýere globalyny açyk goýupdyr häzir bizi gaty şok eder häzir. Sesim barýamyr a? Kim gürläp dur a? Alo. Birinji şoda kim alar? Hop. Hop, body. Hany? Hamid. Birinji şoda Hamid aldy. Hop. Bu näme boldy oň elindäki? Bagir. Oý. Bir bir oglanlar, bir bir. Ikinji şody Polat aldy. Typmaly däl, hiç zat almaly däl, hiç zat ulanmaly däl. Diňe snayper, arassa oýun. Hop, body. Abu, koltugynyň aşagyna diýdi Polatyň. 2 kili bar. Janyňy doldur Polat. Reload. What the Soňunda moşna oturýar o. Atyp ýetişmeýär da garşyňdaky çit bolan ýagdaýynda da. Oglanlar haýsy ýeňerkä? Belläp geçiň hany. Oýny durzuň şu taýda wideony durzuň. Haýsy ýeňer? Dominir ýeňermi? Hamit ýeňermi? Badisi bar Polatdyň. Ýo Polatdyň dä, Hamitiň. Kelle gitdi. Kelläni aýyrdylar. Gowy oýnadyň diýer-ä. Böyle näme? 416 bar ha. Ulutşynda näle bir hile ýa gowy atýaňmy? Ýok, özüm gowy atýan. Obyçnymy 416? Hawa bu. Haw. Ellerden gowy diýýärmi? Hä? Başgalar Ellerden gowy gepleşip dur. diýýärmi diýýän. Reskice öldürýär da. Başgalar gepleşip dur arkada. Oýna. Awtomatda oýnaşak bolsaň habar et. Awtomatda Hawa, snaýper bolanok. 4 416 dan başga nemede oýnap görelmi? Eýne näme? Bolýar. Bolýar, bolýar. Olanlar bular bular däldir. Ýaňky oýnan dost oglanymyz kim şu? Baby Touch bilen TKM Hojamyrat po-moýmu ýalňyşmasam. Şu ikisi ýaňy oýnaşmaga alypdylar oýnaşyp. Hawa, hawa, bagda galdy. Bagda galdy diýip. Bagda galdy, bagda galdy. Eşidip dursuň ha Serdary. Sizem sizem meni eşidip dursuňyz ha? Hawa, hawa. Aý bile. O näle oýun boldy? M416-yň fullmy diýemiň? Ýo, neme bolýar, buz diýar zat bolýar. Ýa bar zadyňyzy eşidip durun-laý, siz siz meni nädip eşidip durňyz? Men ýakynlara gelip dur sesi. Sen nirde mene şul baby taşdan gelýärmi diýip otyryn. Ýok. Ýok mende bak. Bagda bagda. Bak. Timur nas atdyňmy brat? Awo awo. Nasıl nasıl? Ey pis neme Serdar şo dämi? Men men şo brat, ben brat. Ol seret maçda diýär 4 günde nädip sesimiz eşitýär? Bakda bakda brat. Oyun oyun bagy girdi. Ýok Oy. maçda diýär maçda sen. E şo o, PUBG Mobile bu. Başga näme garaşýaň? Nemele ne buz diýary da gelişdirýän bolýan. Squad oýnaňda urany güýçlenýän diýär demiş. Oo başga çeviret. Oy. Polat 10 etdi. Birinji Polat 10 etdi olanlar. Marades Polat. Haw. Polat Hamid. Hamid senin dostun mu? Awo awo. Orada aslım oynaşıp görelmi? Oraya bar mı lobby? Lobby. E, bende yok da. Olmayan. Zatda gluşitildi atýaň ha özüňem. Hmm. O da kendiden diňe. Seçmeye mi? Seçmeye mi? Guruşak. Yok yok vapşe. Tüfelem göz değmesin. Doğru. Şimdi orada aslım komanda var mı? Of Ya of özüm of. yıkalım oynayalım değil mi? Ba ba komanda ba. Neme mi? Avtomat oynayalım değil mi? Squad'da da oynayalım. Yok, kol sniper oynayan mi? Bir men oynap bilaman. O joyda. Hamid sen ýaňdam. Timur. Awo awo. Hamid üstüne barma üstüne. Garaşaýmy? Ýatdy. Hay Serdar biz oynap bilemiz yok mu ya? YouTube'da YouTube'da. Oynap yok mu da? Haýsyny Murat? Yine hem oynap bilemiz yok mu diyen. Ha be, öldün ha. O poyuz gitti endi. Senin poyuzun gitti. Yok. İyi gün. İyi gün. Bütün çarpıp koyuyor ya. Eşigen perdede yani. Gönül. Aydin, Aydin ütkemeýär brat. Ay Ay- yazdan ay. nokta koyuyan aydi. Ay emmadın goý ellere. 15 6 oldu. 15 6. Yo brat, mesele däl. Baş başka do, komandan bagsa komandan hem yazılsın Instagramda. Oy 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 oy. Komandan bir men tez olsa tayda da. Yankıda oynap bilem yoktu. Söve söve. Sapiste du. Biplemeli oluyor. 15 7 oldu. Vakt çekiyor, vakt çekiyor. Ay Polat. Raşla raşla. Hamit raşla. La olunlar Timur son erti bir gün kartda tapsam neme derse oynar. Yok kartda ölün bir oyuncu yankı oynap da. Kartda. Erti olunlar. Of 17 7. 17 7 olanlar. Haýsy ýeňer? Polat ýeňer mi, Hamit ýeňer mi? Chat. Bellak geçin olanlar. Polat yener, Polat yener. Polat ýeňer mi? Avtomaty güýçli eken ha. Polat. Däl ýa oýnaýan Polat ha. güýçli oynayın. Polat men bilen oynatmaly. Of 18 7. Sen M24'ün Polat güýçlendir minus brat. 63'ü geçirýän ol. Serdar. Ha? Polat minus 63'ü geçirýän diýen. 63. Azalı Oo. brat. Oy normal no. Ba uc e, lobbyde uc versem 60 uc diýsem o nämäň etdi diýler. Yok. Polat'ın özüne geçirýän o. E menem adamlar geçirýän da. Hop Näme 8 Oy. Näme o? 27 oldu olanlar. 27 oldu. Polat ýeňdi. Hamid Polat ýeňdi, Polat ýeňici malades. Victory. Kurayım güçlü ekenim ben de. 416'da. Kendine